السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك باك الله تبارك وتعالى وتقدس هم نذن طاعات وإبادة لنذي صالح أمل لنذي خداي için oturuşuklarını ve muhabbetlerini tamam duayı hayırlarını lütfu keremi bile kabul edip de hemen de ilun içeriğini, dosyarını, kavmu hişini pek Allah dünya ve ahiret saadet gönülmek yüze aklıktan ayırmasın inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip vatanımızı emniyet bulup ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliği dinimiz, dünyamız azatlık, mescid medreselerimiz yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah. Büyük pek Allah'ın köklümüğü bile geçen heftede takriben Asiyan padişahı olan Husru Pervize gözümüzün nuri, başımızın tacı rahmetullil alemin Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nama yazıptı. Ve Husru Pervize Enuşirvan'ın aktığı olan Husru Pervize namanı yırtıp ve Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın bedduasına galip ödü de dargap, içerisi de dargap, belki Sasani padişahlar darga yer. Onun önkü heftede de takriben Avrupa'nın padişahı olan Herakl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şuna namı yazıptı. O da Resulullah'ın Muhammed peygamberin hak peygamberdığını kabul ediyen deyiptir aleyhissalatu vesselam. Walakin la atruku mulki padişahlığı mepbercek değil. O şu padişahlığı o dünyaya allanıp dövründeki adamlarına allanıp kan ulamaların nazarına göre kafir olup dünyadan geçiyor. Nauzu billah. Mümin Müslüman doğalla. Ama bir gecede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir bastani terin hükümetlen miri, dünyada bir ma'ruf kadimden hükümetten miri, şon padişahlarının birine nama yazacağı var. Ama inşallah izafe vaktinde almarın, haşiye vururun ödüp, bija gururun açmak değerli, bir 10 dakikada olsa bir mühim bir mukaddemani hükmen aytmanı olacak. Hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sirati kam zindagi naması Husru Pervize namı yazmalı. Ey Müslüman doğalla, geçen hafta geçti men qayta öwürläp durmayın. Bir İran'ın padişahı değil ha. Irak'tan ta Tacikistan'a var yança Afganistan, Pakistan menen bile
Kan yurdun padişahı bolýar. Medine-i Münewwere'den namany iyi vermeli. Ey Husro musulman bol diýilmeli. Beter kudret görüň bolýar. Oň öwýanna Urupan padişahyna namy ýazmaly. Barıp Fransadan ta bäri Şam Filistine gelýänçe İtalya Türkiye bilen bile hemmetiniň Yunanyň padişahyna namy ýazmaly. Dünýede iki däne olaqan dünkülleşdiren imperatoryň padişahlaryna namy ýazmaly. Arkan Allah bolmasa boljak zatlar diýel haşyla. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın gözüne şol insanlar bir gurjak ýanjak belki onun kişicik bolup görünmese ýalmadan haryç görürüň haşy görürüňler. Ýöne bir egin maşy awadan adam bolup kişicik bir gurjak ýanak bolup gözü görünýär diýmeseň ýoksa namy ýazjak bolsaň gynda taşala adamlara. Be her hal bir 10 nagyga barsa da bir il günümizden çirim kepleyen özünden çirim ve eşdiyen doğallar hemmemizin hayrımızdan çirim bir esasan bir hakikat bir bilmeli görürüňlemiz var. Hem şolardan almalı ders ve hem şuunqın nama ki Resulullah aleyhissalatu vesselam yeni bir padişalyň birine nama ýazjak. Onda öwüne muqaddime bolup düşar. Hudaý üçin kulak asyn. Awwalana Peygamberimiz Husro Pervize nama ýazdy, o da namany ýyrtdy. Ay foy men zähmetim hiç boldy diýipdirmi Peygamberimiz? Men bagat zähmet çekdim. Men bu nama ýazdım. Bagat muqaddimeler teýýarladym ondan çyrim. Bagat Medinäni amade etip goýdum gelip görecek bolsa, men bagat zähmet çekdim hiç boldy diýipdirmi? Diýmändir. Sen zähmetiň çek. Ihlasyn et. Elinden tut, ayt di düşündür yolu bilen, uğru bilen, dinin aydiyan yolu bilen. Bolmadı, vazifen bitti, tamam bolly. Ay men bagat zähmet çekdim, hiç bolly, puç bolly. Men ýanymda, we maňa meňdeş adamyň ýanyna zähmetiň puç bolar, Allah'ın ýanyna zähmet puç bolýan näildir? Hudaý Taala'ň ýanyna zähmet hiç gitýän näildir? Maňa meňdeş insan hemme kiş namartdyr, biwefadyr. Hele erkek hemme kiş. Hassa bu zamanyň adamlary. Wefasy bolmaz. Emma Allah Taala gafsy dergasy durşuny wefadyr. Namany ýörtdi. Heraklius ay men padşa musulman boljak janym men kabul etýän ýöne onu da boljak däl diýipdir. Zähmet hiç bolmy? Ýok. Zähmet hiç bolana çekseň zähmet Yagar rahmet diýipdir köne türkmenimiz. Sen zähmetiň çek, Hudaý saňa rahmatyny ýagdyrar. Hudaý saňa sowap berer. Hudaý sen günählerini ýuwar. Hudaý saňa bereket ýagdyrar. Hudaý sen dünýäňde we kabryňda we kıyamatyňda bilýän we bilmeýän ýerlerinden saňa Hudaý üçin zähmet çekendiň bereket ýagdyrar Allah Taala. Ben bagat zähmet çekdi, netijesi bolmady, Hudaý Taala gapsyny baglap goýjakmy oňa? Boljak zat däldir. Ine awwalky geçen hefteden bir almaly gysgaja ders. Şu mahal mesela birini men kan zähmet çekdim, 2 ýyl zähmet çekdim, bir hemkarym mady, dostum mady, hem döwrem mady. Bay on bir tefsire getirjekdim, mescide getirjekdim, nagat aýtdym, hiç bolmaýar hiç wagtda. Resulullah'ın zähmeti hiç boldy diýjekmi Husro Perviz namany ýyrtanna. Sen öz wezifäňi etdi gal, sen ýüregiň ýakdy gal, sen elinden tut da gal, ýoly gelmek tamam bol. Doga adamal bolýan ýygynyň. Hudaýa özüň hidayet etdi. Emma ikilenji ders muni eşitip de goýmaly görüň däl. Eşitip galmaly görüň däl. O da näme görüň? Başga halkyň haýyrhahy bolmak. Başga halka ak ýürek bilen ýüregiň awymak. Başga doganyň dininden çürim we dünýesinden çürim bir adajyk bir pikrin harap etmek. Kan bagryň ýakmaga aýrylyşypdyr. Bir pikrin adajyk ber. Başga dogançyklam näjire bolarkan? Mektep tabistanyny näjire bolarkan? Palan owada mektep okulýamkan? Inniki ön wesberýän näjire bolarkan? Mescidiniň jemaaty nähillikan? Meňelimden gelýän zat näme kam? Men näme maşarýan şu barada? Bir adajyk ýüregiň ýakmaly. Hudaý aýdypdyr Qur'an-ı Kerimde. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati ve tevasaw bil haqqi ve tevasaw bis sabr.
Yine aydiyan bir 10 daqiqa muqaddime bayat aydılmalı bolýar. Muhammed Peygamber zahmet çekip barıp bir yurdun padşasyna yüregini yakıp namayı berýärdi. Hiç ahyryndan korkmany arkam Allah diýip bir öz doganjygymda yüregim dawy mellermi? Öz musulman doganymda. Bar musulman doganyň bolman türkmen doganyňa. Bilmänşik bolmalymy? Hudaý aýtdy. Hemmeňiz bilýäňiz şu surany. Allah Taala and içip qasam içip aýdypdyr. Hudaý näme qasam içipdir? Bütün insan zerer çeker diýipdir. He ora hor bolar diýipdir. İnnel insana lafi khusr. Khusran bütün zerer çekdi insan diýipdir. Meger imanı var bolsa, amel salih etse ve tevasaw bis sabri ve tevasaw bil haqqi. Birine hey falan iş etsen gününersin. Soğa iş var, o iş var. İş ediyor, barawar. Birin elinden tutawar, namazyna qaýym bolawar. Qadalan allyňmy? Edebine qaýym bol. Hayryn ýetirewer. Birine şey dip aýdyp durmasala adamla zerer çeker diýipdir. Ve tevasaw bis sabri. Sabr bilen birine tapşyrşyp durmaly. Hey, falan zat sana waswasa salyam, sabret, barma şo günaga. Musibet yetişdimi? Sabret, Allah'dan kömek dile. Şey birine aýdyp durmasala adamlar dargar diýipdir. Qur'an-ı Kerim hemmeňiz bilýän suramiz. Wal asryň manasy şu qysgaç. Özümüzni basyp göreýli, halkdan çürüm näme edýäs? Bil musulman ki bil Muhammed Peygamber başymyzyň täji bilýäs. Bil eşhedü enne Muhammed Resulullah diýäs. Resulullah janna gadyr dinine gayratı varmış, nagat ihlasy varmış, nagat halka yüreğini yakyanmış. Dört mezhep baş ve ehli sünnette, şu mezhep başın biri, bizim mezhep başımız İmam Azam Ebu Hanife, yeni bir mezhep baş var kim? İmam Ahmed ibn Hanbal. Hanbali mezheplerin başı. Şon yanında bir vakt bir gurrun ağzalıptır. Kimden? Hatam Asam diýen bir ewliya adamdan, ikisi bir zamanlamışdy. Ey musulman dogallo, Hudaý üçin özümüz ders almadan çüreyim, yerine yetirip kulak atıp yüreğimize ýadaýlyň şu gürzüňler. Hatam Asamdan gurrun bolupdyr İmam Ahmadyň ýanynda. Hatam Asam diýen ewliya adam bir teberri adammışdy. Hatta İmam Ahmad 4 mezhep başyň bir käde şoňa maňa wagz bersene diýip öwrüne turýanmışdy. Maňa nasihat etsene diýanmışdy. Belli bolýar bir teberri adam bolmaly. Şoňa aýdypdyrla, ey Hatam Asam, sen her kim sen menen dawalaşýa, ilmi dawa, munazara edýä. Hemme kişi sen basýaň, sen hemme kişi üstüm gelýäň. Her kim sen menen otursa sen tarafı üstün bolýan, delili nämişiň diýipdirle. Senden maşa çoňy alymly adamlar kän, emme hemişe üstün bolmaýaly, basylýan wagtlarda ba, sen näme mydam üstün bolýan, nämeň ba sen diýipdirler. Hatam Asam aýdypdyr, menne 3 gylyk ba diýipdir. Afrahu ila asaba hasmi. Bir nefer bilen munazara edemde, bir nefer bilen dawalaşamda, şu tarap doğruyunu aysa, şu tarap doğru yollan gitse, şu tarap meni bassa, beginyen şoňa diýipdir. Waq musulman doganym azmady, musulman doganym haqqy aýtdy, musulman doganym dogryny aýtdy, mazal ýalňyşmady diýip, ey özüm basylamdy beginyen diýipdir. Näme şondan haqqy eşitdim diýip. Munazara da ötin diýipdir, dawalaşyp ötin diýipdir. Şondan bir haqq eşitdim begin. İlgünümüzde yürüyen de atmayışı. Wal asryň gurrüňine amal eden insanlar da bular. İkilenci mennäki qylyk diýipdir. Ve ahzanu iza aqta. Dawalaşdyran adamyň ýalňyşyny şoňa yüregime agyr. Wah, şol adam ýalňyşdy, şol adam barýan ýoly ýalňyş, aýdyp duran kefi ýalňyş diýip şoňa yüregime agyrýar. Bu mahal iki nefer munazarasy tarap basylandy begin ýaly da. Ahuny bolsun, garaçsy bolsun, begin ýa, hey bir utuk biz diýip. Wah, bu ýalňyşdy diýip oňa ýüregi ýan ýok. Wa bir näjile bolar kan diýip oňa ýüregi ýan ýok.
Tarap dogryny aýdanyny begenýän dipdir. Ýalňyşanda ýüregimden ýaşyňa dipdir. Üçüncüsi ve ahfazu lisani anhu an aqula ma yasuhu. Şol adam qyn wurjak zadyny hiç ýerinden keplämek aýtjak bolsa özü bilen oturşýan dipdir. Narahat etjek zat aýdamak dipdir. Ondan çirim men her kim menen dawalaşayn, her kim men oturşayn, mydan men üstem dipdir. Näme? Men şon ustamdy men üstem, men basyrsam dip begenýän men ýene üstem hesap bolýan dipdir. İmam Ahmed ibn Hanbal näme dipdir? 4 mezhep başyň biri. Ma aqalahu min rajul. Hey bu adamyň hakyllydygyny dipdir. Hey bu adamyň almyllygyny, hey bu adamyň imanlydygyny, hey bu adamyň gowy adamdygyny dipdir. Ma aqalahu min rajul. Habbu gurrundan geçeyli Resulullah'ın yaşayışının gurrundan çıkamak kamet. Peygamberimiz şeyli alim cahanı gözüne alıp himme kişi yüreğini yakıp nasihat edip ve nazire olur kam diyenmiştik. Gel inni öz iyilunun içine gel. Doğancığımızın qawlığını istep bilyatmış mahal iyilunun içine. Ay şu doğanım, oy şu hoş olsun, şun yüreği yanman. Doğan yanım Müslüman doğan ne ha? Ene bir diyade bir doğan ha. İmanlı doğanlı. Şu Müslümançılığın ulukon ürkünün biri Peygamberimiz näme dipdir? Peygamberimizden önçekýän Qur'an-ı Kerim geldi. Ve tevasaw bil hak ve tevasaw bis sabr. Bir-birine aýdyşyp durmaly. Peygamberimiz de aýdypdyr. Ed-din din ýanyň Müslüman doğanyna ýüregiň ýantyrmak dipdir. Nasihat diýdigi Müslüman doğanyň haýyrhahy bolmak, Müslüman doğanyň gowlugyny istemek. Öz erkek doğany aýallygyny haýyrhah bolup bilýärmi? Özüniň dogurjy doğanyň görüňi. Doğan erheleýiň arasynda özüniň äriniň hoşlugyny isteýärmi? Inniki öýünmüş bar ýerler gözleň. Inniki öýlen ýerler gözleň. Inniki izdiwaç edýärler gözleň. Şayet 50 ýaşynda 60 ýaşyndaky erheleyler biri-biriniň haýyrhahy bolsun, aýş öz gynçylykda da bolsa denany radyş adamsy gülse bolýar hamana. Ya adamsy heleýin güldürjek bolýar. Emma inniki öýlen bar ýerleri imanly dogan, musulman dogan, türkmen dogan, nurda ýaşap beren, Muhammed peýgamber hak bilýän dogan. Inniki izdiwaç edýän gelin fakat öz hoşlugum diýämi adamsy nur güldüreýin diýýärmi arasynda. Fakat öz hoşlugum diye. Fakat men gülmeli. Eğer näme diye, o da fakat men gülmeli. Müslümançylykda ýok zatçı. Biz Müslüman ahim. Biz Müslüman ahim. Biz mümin ahim. Biz tarafı da gülmegine hoş bolmaly. Näme üçin? Allah üçin, Huda üçin. Şoňa Müslümançylyk diýerler. Men begenmeli siz hoş bolsaňyz, men hoş bolsam begenmeli siz. Şoňa Müslümançylyk diýerler. Öýde erheleýin içinde bolanak şular. Doğan bolanak. Ohan behatti şiyagdy hoş işipdir. Bu kadar birini ýüregiň awymak, bir musulman doğanyň hoşlugyna hoş bolmak bu kadar aýrylyp barýar, bu kadar aýrylyp barýar, bu kadar aýrylyp barýar, ýygy näme barýar? Kumar köpelip barýar. Kumar näme? Tarap hit bolup, dargat, egin maşyna çeli. Hele ýoglaň şoňundan, malynyň, mülkünden sıfırlmagyna razy, şonu utmallan. Her näme bolsun tarap. Şoň adyna kumar diýerler. Şoň adyna meýsir diýerler. Bir kadar şirat aýrylyp barýan musulman doğanyň ýüregi awymak, musulman doğanyň hoşlugyna hoş bolmak, musulman doğanyň zerer çekenden narahat bolmak bu kadar aýrylyp barýar. Ondan şeýle kumarda köpelip barýar. Men Resulullah'ın ýaşaýyşynyň içine kumar salyp, gurrun salyp durmak gara. Peygamberimiz nagat ýüregi ýanýanmyşdyk, barıp bir ýurtdaky kafir, mejus, odu Hudaý diýip bir nejis adamlary ýüregi ýanýanmyşdyk. Wagtçylar bir gowadam bolsalar, Allah'ny talysalar, dünýä ahiretleri abad bolsalar, aslim, taslem, musulman bol, gowy ýaşa, dünýä ahiretin abad bolar diýenmişdik. Bizi Muhammed peýgamber kabul edýän adam kim? Ya hükmen öýlen 4 rekat sünnetini okuydun, şol sünni bolluňy tamam bolmalymy? Emma ahlak, emma kalbinde iman, vicdani zatlarda bilmänşik bolup ýaşamalymy? Ey kepläp duran, özüň ýeközüňde bolsaň şoňa amal et, Hudaýyň ýanynda derece taparsyň. We ey eşitip duran doganlarym, ýeki özüňde bolsaň şoňa amal et.
Elinden gelenin et musulman doğullan hoşluğundan çürüyüm. Hem din hoşluğundan çürüyüm, hem dünya hoşluğundan çürüyüm. Elinden gelmeyem, dilinden gelsin. Dilinden gelmeyem, yüreğin yansın. Oğrunça ağallam bir dua et. Hudaya kanaat ver, Hudaya sahavat ver, Hudaya bereket ver, Hudaya kıyınçılıktakilere sabır ver, dua ver et. Allah Teala'nın yanına bir ihlasın çıkar daşarık. Asmallarda zolun kisin bir yüreğindeki bir avuymak, musulmanlara bir mehabbetin bardır. Peygamberimiz aydıptır. El-mu'min lil-mu'min kel-yedeyni yagsilu ihdahuma el-ukhra. Ravahul İmamul Bukhari fil edebil mufrad. Peygamberimiz aydıptır. Musulman iki eli yalıdır deyiptir. Bir eli şiirin eteğine, suğun eteğine birce elin şey deyip yusan, doğru yuğuliyam. Yürük diyenin bolmaya, elin arasta bolmaya. İki elin birini oqlaştırıp tıkıdıp yuğunda nağat qavvaliye, Muhammed Peygamber, başımızın tacı, gözümüzün nuru aydıptır. Musulmanı iki el yanık birini yuğuşup durmalı deyiptir. Musulmanı iki tane şey. Birini yuğup durmalı deyiptir. Din kırını ayırmalı, dünya kırını ayırıp durmalı deyiptir. Biz fakat bagadır dünya kaygımız oluptur. Bagadır dünya kaygımız oluptur. Bagadır dünya kaygımız oluptur. Hemmemizde yo zindagi falancıra oluptur. Yo bagadır müşkilat oluptur. Ağzın doldursan dolduruvermelidir. Yüreğin giyinden tutsan, yüreğin giyinden tutandan sonra ignan uciyallı olup vermer musulmanın gayratının beraberine dünyanın kıyınçılığı. Her kim olsun kıyınçılığın içinde yatan Muhammed Peygamber nazire yaşattır. Biz de şunun yedine düşüp birer musulman ki yo dünya nam oluptur deyip hele oğlun uşak gürrünşi onun için bizden ulağasın. Saçağın başındaki oğlun uşak yedimiz dağda gelin mulyança fakat şunu eşittir ene diyadesinden. Onun gelin molundan sonra fakat öz hoşluğunun yedinne de. Adamsından bir kefeştenine aymen bizar zindigidenip uçuk ya oğraya. Onun için nagat talakken, nagat davakken, nagat ağdalalıkken, nagat günmegün bulaşıp var ya, günmegün bulaşıp var ya, nagat yoksa günmegün alım evesi işip var ya, nagat camiada basavada adam köfelip var ya, nagat düşümlü bilimli adamlar köfelip var ya, o da bir kompüter şehirde gümmette tafılmardı, her öyde ikisi üçüsü var. Hop öl imani, öl zindigimiz, öl lezzetimiz, öl hoş yaşamağımız nahilli evesi işip var ya. Ey tohi az şevku zavku suzu dert, minedani esrema bama çekert, esrema mara zema bigane kert, ah az cemali Mustafa bigane kert. Bir dargıttı ki dünya bizi, ayırdı ki bizi özümüzden, biz zindigimizden çıkardı ki ve aslında doğan bidarı var, doğan erhiliyden birinin bidarı var. Her kim ödü gülmelinden, her kim ödü hoş olmalıdan musulmançılıkta yoklatışı. Yani kıvırın öden ne kadar inni kumar köfeliptir. Her oyunun, her nemen olsa atçapıdan tut ta tofun oyununa öyleyince fakat kumar kaptanını günmegün köfelip var ya. Her kim uçaktan halal haram ya tarap uttuğu basırlığı narahat bol odattır der. Almalılan. Ey musulmanlar, ey müminler, ey hak Muhammed Peygamber'e iman ve adamlar. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam bir gün bir anqibatan şu gürrüngdaydın oham Resulullah'ın haşayışına barayın. Anqibatan hala bu gürrüngler kulaklara giyirsin hala giyirmesin. Hala yüreklere giyirsin hala giyirmesin. Hak gürrüng, hakıl gürrüng, iman gürrüng, gönenmek gürrünglere hizmetine de yeterli oti tutan ottu tutmadık hor olup geçti. İl günü gözlek gören hor olup durarlar. Zindigilerden bereket, mehabbet, suyuculuk näme dip her kim ödü. Bir musulman, bir insan ki bebir, şiir, kaplan, möcek, her kim ödü yiyecekten dargatacaktan. Bir insan ki, bir musulman ki, bir ocura olmalı değil ki, bir tarafın hoşluğunu güldürmeli Allah için. Ey musulmanlar, bir de sevap gerektir ha. Ey musulmanlar, bir de bereket gerektir ha. Bir de rahmet gerektir ha. Bir de nur-i ilahi gerektir ha. Bir de kabrımızın yaktılığı gerektir ha. Bir de kıyamadın nur gerektir ha. Fakat şu dünya almalılan, koymalılan, hele yerke kurrun şu olmalılan değildir ha biz musulmanlara. Gerekli attır. Niyazımız vardır ha. Ey camiyen basavadi.
Ey savatlısı, ey düşünlisi, canın oğan sen düşünli, düşündürdü oğluna şeydi. Men tecrübe etip gördüm diye, her jere adamları gördüm, her jere ostatları gördüm, her jere hem danışgayları gördüm diye, nurdan başka insana hoşluk vermeyerliğini, hizmet et imanına, hizmet et dinine, hizmet et camiana. Bizim niyazımız başladı. Hem medat alifbağın içinde, kompüterin içinde değil ki, yeni men gurrun öwürlemeli bolýan, camian müşkilini gözläp gördi. Ilim kemimiz var, savat kemimiz var, ferhang kemimiz var, kompüter kemimiz var. Yok, iman kemimiz var. Yüreğimiz yanma kemimiz var. Muhammed Peygamber'in iyidine düşmek kemimiz var. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam burun baryanmış sahabalar bilen görse bir anqip batan, porsip batan maslık yatanmıştık. Aham ey sahabalarım deyiptir. Sana bana aydiyasını. Ey sahabalarım deyiptir. Şu maslığı ovan adamlar qovurya mı kamşın deyiptir. Ya Resulallah, maslık anqip duransan, maslık biderek bolansan, maslık pes bolansan, şun öpberiptir ovan adamsı. Belli deyim şu maslığı hiç kim qovurmayar deyiptir. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam näme deyipdir. Men Allah bilen and içibay diýän deyipdir. Şu maslygy owan adamty ne kadar yokuş görýär. Hawa şu dünýäni Allah Taala şondan meter yokuş görýär deyipdir. فَوَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَلدُّنْيَا أَهْوَنْ عَلَى اللّٰهِ تَعَالَى مِنْ هَذِهِ عَلَى أَهْلِهَا رَوَاهُ الْإِمَامُ أَحْمَدُ. Şu maslygy ne kadar adamla yokuş görýär. Tırnak anqipati, şoň hemme adamdan bidary we adamla deňesinden geçene, yelesinde turnak porsu diýip, şoň adamla näjire yokuş görýänmasa, Allah Taala şu dünýäni şondan meter yokuş görýär diýipdir. Ajib bir tasvire çekip, ajib bir öwümizde misal goýup, dünýäň nähillidigini Muhammed Peygamber düşündiripdir. Dünýäde nämetdi? Oglaň şoň menen çaý suwuňa dünýä diýilmeýär. Dünýä şu dünýäň içinde haramdadaydy diýär, kumar ýaly. Onun hakkını yemek yani, ona eziyet vermek yani, ona zulmetmek yani. Haramzada dünya değil ya, bir barha geçti bu gurrun. İsrafa dünya değil ya, bica öyle harcadılsa dünya değil ya. Gerekmeyecek rahatlara harcadılsa dünya değil ya. Allah Teala şonu men maslıktan da beter yokuş var yani deyipdir. Aham nahilli şeyli olup tuqa, özümüzde musulman, şu onun dargasa qalsın, her yana gitsin. Özüm iyisem bolýa, özüm içsem bolýa diýmeli. Musulmançylykda yok zat, etmeýliň. Yüreğimiz yan bolaylyň, wah-wahly bolaylyň. Ha, beýle bolardyr. Ha, näjire bolarkap. Oy musulman dogonum gülsün, musulman dogonum hoş bolsun. Nämen gülmellämi diýip ters tutmaýlyň. Gör Hudaý sana näjire rahmat dökýär oham. Goý Hudaý sana näjire bereket döker oham. Sen Muhammed Peýgamberiň bir guşesinde ýerine oturan adam bolýan ha. Muhammed Peýgamberden bir mikdar alan adam bolýan. Nat Muhammed Peýgamber aleyhissalatu vesselam ýüregi ýanýanmışdyk adamlara. Geleyliň Resulullah janyň ýaşaýyşyna bu ürünlerin hemmesini hem inniki aýtjak gurrunma mugaddama hem Husru Perviz ve hem ol Heraklius şoňa namy ýazyp Resulullah ýüregini ýakýanmışdyk. O jerek başarmyýas, dogonjygymyzy ýüregimiz ýakaýlyň. Erheleýe ýüregimiz ýansyn. Dogonjygymyz, aýallygynymyz, erkek dogonymyz, gyzymyz, enedädimiz we beýleki bir musulman dogonymyz. Mescitleri, mektep tabistanları, garip kasari, çörüğü bamqam, suğu bamqam, barığı bamqam, gehedi bamqam, yürüğü yan bolýly. Hudaý sana bereket, rahmet, nura berer. Emma Resulullah janyň biýjeki nama ýazjagynyň biri. Dünýä boýunça qadimi terin, bastany bir ma'ruf hukumetleň biri, Etiyopiya'nın padişahı, Habeşan padişahı. Takriben ustadımız Cebbarağın takdirin aytışına göre Afrikan padişahı Nacaşi'ye namı yazılacak. Afrika'da yeni bir padişah var, Mısır'ın padişahı Mukavqisib. Ol Hirakl'ın devletinin eteğindemiştik. Tahtenazarı devleti Hirakl'mıştık. Ondan için onu bir Afrikan padişahı hesap etip olacak değil. Afrika'da bir müstakil padişah olup
hiç bir imperatorun eteğini bulmanı öz başına hükümet edip başka bir imperatorlara ve padişahlara maliyat variz etmeni, maliyat dökmeni, özü müstakillen öz başına hükümet ediyen padişahın biri Necaşi, Habeşan padişahı. Kadimden gelen Meleke-i Sebe yanak Süleyman Peygamber'in zamanından beri padişahlık bolup bir yürüyüp gelen bir hükümetlen biri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedur Resulullah Asiyan padişah namı yazdı, Urupanka yazdı, Afrikanka da namı yazdı. Ey sallallahu aleyhi ve sellem gayrata bak, batırlığına bak Muhammed Peygamber'in. Dünya boyunca ulukan garılın padişahlarının namı yazdı. Ey Müslüman, Muhammed Peygamber'in gayratını ödedi. Sahabadan birinden iyi veriptir. Ohum ol sahabada Necaşi'nin kasrının içine girip evine durip namanı okuymalı oldudur. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammed Resulillah ilen Necaşi azimil Habeşe. Selamun ala men ittaba'al huda. Amma ba'du فإني أحمد إليك الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن وأشهد أن عيسى ابن مريم روح الله وكلمته ألقاها إلى مريم البتول الطيبة الحصينة فحملت بعيسى من روحه ونفخه كما خلق آدم بيده وإني أدعو إلى الله وحده لا شريك له والموالاة على طاعته وأن تتبعني وتؤمن بالذي جاءني فإني رسول الله وإني أدعوك وجنودك إلى الله عز وجل وقد بلغت ونصحت فاقبل نصيحتي والسلام على من اتبع الهدى صلى الله عليه وسلم. Ey kudret namına, ey bir purmana namına, ey bir cami namına. Mesihi da, Nesrani da, Necaşi. Namı yaptır manası. Rahmanur-Rahim olan beyik Allah'ın adı bile. Muhammed Resulullah'dan aleyhissalatu vesselam Habeşan padişahı olan Necaşi'ye. Her kim ak yolla olsa şoňa men tarapdan salahım bolsun diýipdir. Emma bismillah'dan sonra, salamdan sonra ey Necaşi, men Allah Taala kanday diýen sen huzuruňa şu namany berip. Allahi ke padişahdır, Allahi ke pakdır, Allahi ke salamdır, Allahi ke mu'mindir, Allahi ke muheymindir, musellittir. Emmedat kudreti ve tesellütünün ve sultan-ı aziminin eteğindedir deydi. Ey Necaşi, Mesih'i da Hazreti İsa'nı peygamber biliye. Ey Necaşi, men şehadet beriyen İsa, Meryem'in oğlu, Allah'ın iyi veren ruhi ve Allah'ın bir kelimesi bilen dünya gelen insandır. Cibrail ferişten üstü bilen Allah Teala ruh iyi verdi, pak bolan, zina etmedik, ak arasta olan, erin yanına yatmadı, Meryem'e gaşin şonu Cibrail'den iyi verdi. Ve Meryem hamile oldu, gövresine İsa düştü, nutfeden değerli Allah'ın iyi veren ruhundan ve nefhinden Cibrail ferişte. Aham, İsa beter gen oldu da, aleyhissalatu vesselam. Şu naman için neydiptir? Ondan genrak zat ba. Kema halaka Adem'e biyadihi. Emma Adam ondan ne beter genrak Hazreti Adam. Hem enesiz hem diyadesiz Allah'ın kudreti bilen yarattı deyiptir. Fikrine salıp koyuptur. İsa yala adam yok deyipti. Şoňa Hudaý diýama diýdigi da. Bu kudret namany. İzinden aýdypdyr. Ey Necaşi, seni bir büyük Allah'a çağırýan deyipdir. Sen arkalaşmaňa Hudaýyň diýenine değil deyipdir. Ve sana nama yazdım ki men iyidime düş ve maňa inen Kur'ana ve hak dini İslam'ın iyidine düş. Şon men Allah'ın hak iyi veren peýgamberidirn deyipdir. Ve ey Necaşi, seni ve bütün koşununy ve memleketini Allah'a çağırýan. Ve ahirki kep ve kad bellagtu ve nasahtu. Ey Necaşi, men yerine yetirip sana aýtdym ve sana yüregim ýakdym. Faqbal nasihati. Ak yürekden sana men
Nama yazdım, nasihatimi tut utorsun diptir. Vesselamu ala men ittaba'al huda. Ahirinde da diptir. Ak yollaki adamlara vesselam diptir. Najashi nametdi qam. Gönünün Najashi nametdi qam. Döwrüğünün gözlemandır. Padşahlığına allanmandır. Ve men padşahlığım nädir ol qadimandır. Najashi eşitipdir. Nama barany, naman gurrunlaryny eşitipdir. Akhadahu Najashi ve wada'ahu ala aynihi. Namany getir bärik dipdir. Namany alyp gözüne süýkapdyr. Ve nazala an saririhi. Yoşaçdan tahtından düşüp alal ardi yerde oturupdyr. Naman beraberini pesperçilige deyinipdir. Yoşaçdan naman alıp gözüne çekip yerde gelip oturupdyr. Tahtın üstünden yere. Ve esleme ala yedi Cafer ibn Abi Talib. Hani ağasının oğlu heyti biriňiz Cafer ibn Abi Talib bäri gelmedik wagtymyşdyk. Men nipdir. Gellipdir. Ewüne çökütüşüp ikelmir musulman bolupdyr. Ay berekallah Najashi. Ruh şad bolan radiyallahu an. Allah şondan razı bolsun. Musulman bolup ve kataba ila Nabi sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'a nama yazdır Najashi. Göreyli binama nama yazdır. Bismillahirrahmanirrahim. İla Muhammed Resulillah minen Najashi. Ay berekallah Najashi. Evvel öz adyny yazmandyr. Muhammed Peygamber'a men Najashi'den bir nama dipdir. Turundan edip riayet etipdir. İla Muhammed Resulillah minen Najashi. Muhammed Peygamber minen Najashi ila Muhammed diýmendir. Men Najashi'den nama bar ya, evvel perestende yazylýada. Ýok, evvel giýrende, evvel baryan tarafy yazdyr. Muhammed Peygamber bolandan bi edepçilik bolamasyn diýipdir. İla Muhammed Resulullah minen Najashi. Muhammed Peygamber'a Najashi'den bir nama ogratdym diýipdir. Aham selamun aleyke ya Nebiyallah minallahi ve rahmetullahi ve berekatuh. Ya Resulullah selamu aleyke. Allahu'llezî la ilahe illahu. Nama haşa. Amma ba'du faqad balagani kitabuka ya Resulallah. Fîmâ zekerta min emri İsa. Fe ve rabbis semâi vel ard. İnne İsa la yezidu ala ma zekerta. Ve kad arafna ma ba'aste bihi ileyna. وقد قرينا ابن عمك وأصحابك وأشهد أنك رسول الله صادقا مصدقا وقد بايعتك وبايعت ابن عمك وأسلمت على يديه لله رب العالمين. نعم آخر شيء. Ey Resulullah sen namağın men elime gelip qawuşdy. Sen İsa barada kepläpsiň, beter hak aýtypsyň. Ne az ne kan bitir daqiq aýdypsyň, men şoňa imanym bar diýipdir. Sen şi aýdan zadyny İsa Peygamber we sen marada ozurly biz kabul edýän zadymyzmy diýipdir. Sen dogan oglanyň Cafer we ýoldaşlaryny hewere gowsaklandyryn, başardygyňdan zererim ýetiren däldirin diýipdir. We men şitadan şahadat berýän, and içýän sen hak Peygamber sen diýipdir. Sadiqan musaddiqan. Hem inanýan we hem tasdiq edýän, sen bitir dogry aýdýan diýipdir. وقد بايعتك Etiyopiyden oturan yerimde sen menen beyat edýän gıyaban nipdir. Oturan yerimde sana qowul berýän men musulman nipdir. Ve bay'atu ibn ammika. Emma ştadan sen halifan we janişiniň bolan Cafer'in elinden tutup da ve aslamtu beyne yedeyhi lillahi rabbil alamin. Şoň öwünni oturup beyik Allah teslim boldum musulman bolýan nipdir. Radiyallahu an. Gandum az bala bizire hak şot. گندم از بالا به زیر خاک شد بعد از آن او خوشه و چالاک شد. ey gönünün Najashi döwrünek dünýesine allanmandyr. Hak bolly eňilipdir, tamam boldy. Şu nama gelenden soňra näçe ýaşaýar ýene 2 ýyl ýaşapdyr. Näçe 2 ýyl soňra hem dünýeden geçipdir. Dünýeden geçen güni haber gelmäke, nama gelmäke Allah haber berdi Cibril ferişte bilen. Najashi aýyrly diýipdir. Peýgambermi diýerdi Medine-i Munawwarada. Näme etmeli?
Muhammed Peygamber sahabalarına elam edipdir. Habeşan padişahı, Etiyopiya'nın padişahı, Afrikan padişahı olan Necaşi dünyadan geçti. Şoňa men jynaba koyjak dipdir Muhammed Peygamber. Aleyhissalatu vesselam. Tahtından etek düştü, kiçellemey Necaşi. Bir 2 metre ya 5 metre, bar 100 metrmiştik da, tahtı 100 metre yukarıdamıştık. Şondan gelip yerde oturup musulman bolupdyr da, kiçellemey Necaşi. Ya 7 kat asmanı çıkıttı mı? Aňyrda bärde galmadyk ýoň derejesi. Kendimez bala bezire hak şot, ba'dazan u huşe u çalak şot. Arfa bogdaý weden, ýerine tegine tykýan, horlany da kiçelli. Emme bigat özüň kiçeldip, bigat defelendirip ýerine tegine tıkylansaň, soňram hoşaly bolup, miweli bolýar. Bigat arfa bogdaý çykarýar. Kiçelliň kadime hakyň beraberini özüň kiçelseň, miwan köfeler, derejäň köfeler, görnüp duran ýagdy. Gandumaz bala bezire hak şot, ba'dazan u huşe u çalak şot. Hazreti Mevlana aýdýar. Daniye her mive amet der zemin, ba'dazan serha bara wurd az defin. Miwe iliye. Emma şoň bir diýanetin ýere gömseň, ýerine tegine tyksaň, bigat kiçeltdiň şony. Emma soňram baý bolup, miweli bolup çykýar. Adam hakyň beraberine, Allah Taala'nın beraberine, Muhammedur Resulullah'ın beraberine, we beýleki musulman dogullarynyň beraberine, ay Allah üçin men kiçellim diýeni bilen kiçelmeýän ha. Resulullah jan aýdypdyr. Gözümüzün nuru aýdypdyr. İza tawaza'al abdu rafa'ahu Allahu Taala ila as-sama'i as-sabi'a, kaza fil makarim lil kharaiti. Adam Hudaý üçin özüni pes tutsa, Allah aýdanmasa göz üstüne, Muhammed Peygamber aýdanmasa göz üstüne. Musulman doganım, ha bolýar şu hoş bolsun diýip özüň kiçi tutsaň diýipdir. Hudaý şol adam 7 gat asmana uçuraryn men diýipdir. Şol adamy 7 gat asmana uçuraryn diýipdir. Hudaý wa'desine ters durýan näldir? Muhammed Peýgamberiň wa'desi ters bolýan näldir? Zor adam ulajak bolsa, ýere ular 5 metr çykar. Bar aňry zor ugrasa, ba aýa çykdy da, güne çykdy da, merika çykdy da. Zor çykan ýeri şu. Näme ham? Özüň bir emek çelt diýipdir. Allah Taala'nın din, azamat, gudratyň beraberine 7 gat asmany uçarsyn diýipdir. Yeni bir Peýgamberiň bir aýdan sözi bar. Men tawada'a lillahi Taala rafa'ahu Allahu Taala, fahuwa fi nafsihi sagirun ve fi anfusin nasi azimun. Bir adam Hudaýyň azamatynyň beraberini özüň kiçelse, Muhammed Peýgamberiň şeriaty barada özüň kiçelse, ya musulman dogany, öz adamsy, öz zenanasy, öz doganjygy, öz beýleki musulman doganyň ýanyna söwüpdi, bir zatlar diýipdi, ay bolýa bagşla, men iştiba etdim. Men başda diýip kuta gelip özüň kiçelse, Peýgamberimiz aýdypdyr. Özüň kiçelse şol adam, şaýet özüni kiçelýän miqadisin şol adam. Emma Hudaý şonu bu kadar ulultýa, hatda şol adamyň şahsiýeti halkyň gözüne de ululýa diýipdir. Bir dagyga şu urjunda döreýli. Hamany bir adam, bir poştymyzyň oturana, ya bir karmend, ya karger, ya bir ahun, ya qaraçy, ya öýdü, ya erheli bir-birini zor aýdypdy, galmagal edipdi. Sen näme balya bagşla? Men iştiba etdim. Men kuta gelýän, men iştiba etdim. Hemme kemçilik taksir menden mortdur diýsen, kiçelýän da, emma şonu görüp duran adamlaryň gözüne sen näçe şahsiýetiň ulalar? Şu söýüp duranyň şahsiýeti kiçelermi ulalarmy? Nagat kiçeler garynçadan ne beter? Binäjir adamy on galmagal etipdi diýerler. O özüni ululmy hadiýetýa, emma kiçelip zerre ýanyk bolup galdy. Hatta Peýgamber aýdypdyr, mutakabbir adamlaryň gözüne bigat ýigrenji bolar, itçe doňmutça görýän nädirle şonu diýipdir. Muhammed Peýgamberiň dogdugynyň arasyndan çykan görürüňşi. O tekabbür özüni ululýam hadiýandyr diýipdir. Şonu Hudaý kiçeltýä, halkyň gözüne de kiçelýär diýipdir. Şular bir hakikat görürüň. Necaşiň görürüň. Öwürläp durup gelmeli. Paça adam taxtyň üstünden düşüpdir, ýerde oturupdyr, namandy gözüne çykypdyr. Görüp duran adamlar, näme şahsiýeti ululýa. Öz ýanyny özü bir emek çelmeli bolýar ha şomuga. Ýerde gelip oturyp paça adam, emma halkyň gözüne, bizim gözümizde şu mahal ulu bolup görünüpdi şol adam. 1400 ýyl soňra nägat şahsiýetli adam, nägat imanyň beraberine azametli adam bolup öti.
Emma on Allah Taala 7 kat asmanı çırptır. Şoň cenazasını gaýbany Resulullah okuymaly etipdir. Allah Taala. Ondan maşa uçmak boljakmy? Ondan maşa gönenmek boljakmy? İnşallah ştada gurrun tamam edeyli, ýöne nasihat barada bir gurrun galy inşallah inni kefte aýdmaly boljak. Bir hefte aýtsak giýjä galjak. Nasihat näme bolly? Musulman doganyň dünýesine we dinine ýüregiň ýanmak bolly. Öz içeriğimizin nasihat, yürüğümüz yanmağını düşündüreylim. Müslüman doğanımıza mehabbetli olmalı. İnhe Necaşi'de bir pespel oldu, asmana uçtu gönenli. Bir nasihat barada. Hasta mescide gatnap beren yaş oli, ikinni akşamары mide yaplanıp du, bir Müslüman doğandan, namaza gatnap durandan, molladan, sofdan, ya bir jawan oğlan kellejini börk koyup mescide gelýär, şondan bir ayıp görse, bir nasihaty bir ýalňyş aýdýan gurrunma. İnşallah men şiiz aýtjaktym. Allah Taala'nın köklemegi bilen inni kefde Hudaý nesip etse, Hudaý aýdýan formasyna, Muhammed Peýgamber aýdýan formasyna, din aýdýan formasyna hyzmatyňda ýeterer inşallah. Bir alhamd qul wallahu okyp il günümizde dua edelim, okyberin. إلى